Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Baqy tarapy ýurdumyzdaky täzelikler we habarlary tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuň Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaralyk güýçleriniň belin serkarda başlady. Goşun generali Urvan Gulberdimuhammedow Döwlet Hukuklyk Keňeşiniň giňişleýini göçme meclisine geçirdi. Onu ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy darlaryny 2021-nji ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleriň jemlerini, jemgyýetimizde tertip düzgüni berkitmek, degişli düzümleriň maddi enjamlaryň binýadyny pogtlandyrmak bilen baglanşykly wezipleri we bu ugra degişli beýleki bir näçe wajyp meseleler garaldy. Ýeri bilen ýurdumyzyň ýaralyk güýçleriniň bilen terkerde başly, Türkmenistanyň Terget institutuna geldi. Bir yerde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Hukuklyk Keňeşiniň sekretary Amanow, hormatly prezidentimide Döwlet Hukuklyk Keňeşiniň mejlisini geçirmäge taýýarlyk barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaralyk güýçleriniň bilen terkerde başly, hatabaty kabul edip, bir yerde Döwlet Hukuklyk Keňeşiniň giňişleýin göçme mejlisine geçirdi. Hormatly Türkmenistan Döwlet Hukuklyk Keňeşiniň agzalary, hormatly terkederler. Şuň biz Türkmenistan Döwlet Hukuklyk Keňeşiniň giňişini göçme mejlisine geçirýär. Meclisde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralaryny 2021-nji ýylyň ýanwar aýynda alınıp barylan işleriň netijelerini tereder. Şeýlem, garaşda döwletimizde howpsuzlygy we parahatçylyk üçin etmäge, harby hukuk goraýjy edaralaryň maddi enjamlaryny binýadyny berkitmäge, hemde olaryň işini hassa kämilleşdirmäge degişli meselelerin bir näçesini we beýle käwr sonra aran maslahatlaşar. Hormatly Döwlet Hukuklyk Keňeşiniň agzalary. Men şoňky mejlisiň başynda bir wajyp meselen usulundan durup geçmek istýär. Biz döwlet serişleriň hasabyna ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralaryna dünýäniň en kämil usullaryny, dik usullaryny, gemlerdir hem harby ýürüýte tehnikaları tatyn alyp berýär. Olaryň maddi enjamlaryň binýadyny ýygyldyrýan berkitip durýar. Hormatly Döwlet Hukuklyk Keňeşiniň agzalary. Siz ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň we beýleki goşunlaryň hatarynda bar bolan harby ýürüýte tehnikalara başlanykly erkedip bilýän. Işini ökde ussat hünärmenleri taýýarlamak hemişe aýratyn üns berin. Şeýlen bir tehnikalara we enjamlary olumlu tertibi arada kabul eden kadalaştırıcı namalaryňyzy täzeden sereden. Gerek bolsa, diýerim ora olary hem kämilleşdir durum. Men siziň garamaňyzda bar bolan ähli emlägi. Belenen kadalara dol berse edip aýylanmak şeýlen burdaky düzgün bolunmalara ýol bermeli üçin ähli diýerim çäreleri görmegi berk hem tawsirýar. Hormatly Döwlet Hukuklyk Keňeşiniň agzalary. Ne bolsa şuň ýanwar aýynda alınıp baran işleriň netijeleri barada hem hasabatlary geçelim. Ýurdumyzyň ýaralyk güýçleriniň bilen terkerde başly, mejlisiň gün tertibine geçip, ilki bilen Goranmak ministri Günnogduýewa söz berdi. Goranmak ministri Türkmenistan paragatçylyk we ananşmaň watanyşylar bilen geçen ýylyň ilkinji aýyna ýerine ýetirilen işleriň we öňde golan wezipeleri amala aşyrmak boýunça ýaýdandyrılan çäreleriň netijeleri barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaralyk güýçleriniň bilen terkerde başlyna giň göçerli harby özgertmeleriň çäklaryny, milli goşunyň düzümlerini, häzirki wagtda amala aşyrylýan özgertmeler, şeýle hem mukaddis garaşdyrlygymyň şanly 30 ýyllyk münasibetli guruljak dawraly harby ýürüýüşe taýýarlyk barada hatabat berildi. Hatabatyň barşynda şonuň ýalyda ýurdumyzda giňden we dawraly bellenilýän watan goraýçylarynyň güni münasibetli işinip taýýarlanan bayramçyk çäreleriniň maksatnamasy barada edildi.
Soňra İçeri işler ministri Çakyýew İçeri işler ministrliginiň idaralaryna 2021-nji ýylyň ýanwar aýyna ýerine getirilen işleriň netijeleri barada gatabat berdi. Ýurdumyzda ýanyň howpsuzlygyny öpçün etmek, düzgün bolmalaryň öňüne almak, döwlet ýol gözegçilik gullugynyn işini kämilleşdirmek boýunça alınıp bolan işler barada aýdyldy. Bellenşäli ýollarda ýol ulak hereketiniň düzgünlerini bir zaý etmek, ýurdumyzyň umum bilim berýän we ýokary okuw mekdeplerini ýol hereketiniň düzgünleri boýunça giňişleýin wagt netihat işlerini alyp barmak çäreleri dowam etdi. Soňra baş prokuror Attaýew şu ýylyň ilkinji aýyna ýerine getirilen işleriň jemleri Hudutanna hormaty prezidentimiziň taşygy boýunça dürli ugurlarda şol sanna döwlet serhet gullugyna geçirilen prokuror barlaklarynyň netijeleri barada gatabat berdi. Baş prokuroryň belleşýäli geçirilen barlaklaryň netijesinde döwlet serhet gullugyny düzgün nizamyň gowşudylyny bilen baglanyşykly käbir kemçilikler ýüze çykarly. Hormaty prezidentimize gatabat dinläp, döwlet serhet gullugynyň başlygy Durduýewa ýüzlenip şeýle diýdi. Durduýew işte goýuran düýpli kemçilikleriň üçin döwlet serhet gullugynyň başlygy serhet goşunlaryň serkerde başlygy wezipesinden boş bolýar. Şeýle general mayor Harwadyň patpolkownyň Harwadyna çenni petelýär. Gideberim. Wezipem borçlaryny talabalar ýerine ýetirmän, işte goýulan kemçilikler üçin döwlet serhet gullugynyň başlygynyň ornatylary İlamana, Çaryf, Anamrada bir käç aglan edýär, hem de ýol berilen kemçilikleri gyýsa wagtyň içinde düzeltmeli olara soňky edip duýdurýar. Soňra hormaty prezidentimiz ýokary kadetiň başlygy Ussene Pesowa söz berdi. Ussene Pesow milli kadet gowamyny kämilleşdirmek boýunça şu ýylyň 1-nji aýyna ýerine getirilen işleriň netijeleri barada gatabat berdi. Bu işler häzirki taryhy ýamyň taraplaryna nazar alynıp, umumy karar edilen halkara öňlerine laýyklykda ýerine getirilýär. Şol bir wagtyň özünde kadet gowamyna degişli ösen halkara tejribelerini işin öwrenmek meselelerine aýratyn ähmiýet berilýär. Soňra Milli Howpsuzlyk ministri Annaýew şu ýylyň ýanwar aýyna ýerine getirilen işleriň netijeleri ýurdumyzda döwlet ýetişiniň möhüm wezipelerini üstünlikli ýerine getirmek we halkymyzyň dörejilikli ähmiýeti bagtyar durmuş üçin möhüm şert bolup durýan paragatçylygy, durnuklygy üpçün etmek maksady bilen durmuşa geçirilýän çäreler barada gatabat berdi. Soňra Adalet ministri Muhammedow dünýäniň öňde tejribesini we umumy karar edilen halkara hukuk kadarylaryny nazar almak bilen ýurdumyzyň kanunçylyk bünýadyny kämilleşdirmek we kimmet tarapyndan ösdürmek hemde puwturlandyrmak boýunça ulal berilen taşlyklary ýerine getirmek ornuny 2021-nji ýylyň 1-nji aýyna alınıp bolan işler barada gatabat berdi. Bellenşäli täze kanunçylyk namalary, ösen halkara tejribeleri we bu urda bar bolan täsir usullar nazara almak arkaly işlenip taýýarlanýar. Soňra döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Ýewedowa söz berdi. Ýewedow 2021-nji ýylyň ýanwar aýynda gullugyň işini kämilleşdirmek, onuň işgärleriniň hüner derejesini ýoklandyrmak boýunça durmuşa geçirilýän çäreler barada gatabat berdi. Bellenşäli ýurdumyzyň migrasiýa gullugynyň işine täze tehnologiýalar, tanulgam işin gornaşdyrylýar. Şonlukda bir uğra degişli ösen halkara tejribeleri nazara alınýar. Soňra hormaty prezidentimiz döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýewa söz berdi. Hudaý Kuliýew şu ýylyň 1-nji aýyna gümrük gullugy tarapyndan döwlet başlygynyň taşlyklaryna laýyklykda ýerine getirilen işler barada gatabat berdi. Şeýle hem ol ýurdumyzyň döwlet gümrük gullugynyň ähli düzümlerine alınıp bolýan işleri döwrüň tarabyna laýyk derejede kämilleşdirmek, onuň işine häzirki zamanyň ösen tejribelerini we täze tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça maksatnamalaryň çäreleriň durmuşa geçirilýändigini habar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralaryna şu ýylyň 1-nji aýyna ýerine getirilen işleriň jemlerini umumlaşdyryp, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň bu urda durmuşa geçirilýän çäreleri utgaşdyrmak boýunça amala aşan işler barada gatabat berdi. Bellenşäli milli liderimiziň başlangyjy boýunça ýaýlandyrylan giň möçürli harby özgertmeleriň çäklerini garaşly döwletimiziň goranç kuwatyny artdyrmak, milli goşunyň maddi enjamlaryň bünýadyny döwrewaplaşdyrmak, harby we hukuk goraýjy idaralaryň işini we olaryň teň taýdan enjamlaşdyryşyny kämilleşdirmek, edermen pederlerimiziň şöhratly harby däplerini döwrewap derejede dowam edýän harby gullukçylary watantyjylyk ruhuny terbiýelemek we olaryň hüner derejesini ýoklandyrmak boýunça toplumlaryň maksatnama amala aşyrylýar. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkerde başly gatabatlar dinläp,
Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň giňişleýin göçme mezgiline gatnaşyra gildenip şeýle diýdi. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdary. Siziň bilşiňiz ýaly biz her ýylyň 27-nji ýanwaryny Watan Goroşulyň gününi ip kesipdi. Ama şonu hem ýurdumyzda Watan Goroşulyň günü hem dawarly ýagdaýda giňden bellenip geçilýär. Bu bayram ýurdumyň harwy hem hukuk goragy edaryň merdana harwy gullukçylaryna we mişgalaryna bildirilen oly anlamam. Çäkil hormatyň we olar hakda edilen aladalyň aýynyň hem suwutnamasy. Bir kara döwletiň bagtyalyk döwründe mukaddes kafama agrarly bolup döwletimiň garaşsylygyny, ödükçäligini, çäk bütünligini we konstitusiýon guruluşyny ora faklamak. Kanunçylyk üçin etmek. Adamyň we raýatyň hukuklaryny, azatlyklaryny, kanuny hem ebähwitlerini, şeýle jemgyýetiň we döwletiň ebähwitlerini goramak wazipeleri Watan Goroşulyň paýyna düşýär. Men ýurdumyň Watan hem Goroşulyň bir mukaddes wazipeleri türkmen halkynyň watan söýüjülük, edermenlik, gaýdysuzlyk we mertlik ýaly asly häsiýetden aýryp ukyp başarnyklaryny gaýyrman emişe pek yürek bilen ýerine ýetirjekdiklerini berk ananýar. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdary. Men ýurdumyň garaşsylygyny we ödükçäligini pogtulandyrmak. Goranyk ukybyny berkitme. Howpsuzlygy, jemgyýetçilik we hukuk tertibini kanunçylyk üçin etmek, goşun ulemy şahsy goşuntyr üçin hem de bir karar watanmyda, merdana halkymyza köp ýyllaryň dowamynda bir kim gulluk hem edenliklerini nazara alyp şeýle Watan Goroşulyň bunu münasibetli harwy hukuk goragy edalaryň harwy gullukçylaryny we mişgalaryny döwlet tiýraglary bilen tiýraglamak, olara harwy ýürüýte atly dakmak hem de hüner derejelerini bermek barada karara geldi. Häzir men beýme baradaky fermanlara gol çekjek. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdary. Eger bolsa men harwy hem hukuk goragy edalaryň gaýretini hem tapawlygynyň işgärlerini hem fiýraglajak. Döwletiň öňüne bitiren görnükli hyzmatlary üçin Adalet ministri Begmurat Muhammedowa Türkmenistan at kazanan juristi diýen hormatlady dakýar. Şeýle oňa Justisiýanyň uly geňeşçisi hünär hem derejesini berýär. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başçy, Türkmenistanyň Adalet ministri, Justisiýanyň geňeşçisi Muhammedow döwlet syýlaryny hemde hünär derejesini almaga geldim. Gelin. Muhammedow munasip bolan döwlet syýlaryny we hünär derejesini alyp mukaddes tugumyzy taqdim etmek bilen watana ak görekden wepaly gulluk etjektigi barada kasam etdi. Garaşsyz, baky bir tarap watanmyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başyna ulluk edýärin. Hormatly belen serkerde başymyz. Siz şu gün maňa döwlet syýlarynyň hemde hünär derejesini bermek bilen ujypsyz rahmetime ýokary baha berdiňiz. Bu döwlet syýlagy hemde hünär derejesi meni mundan beýlek watanmyzyň, halkymyzyň siziň öňüňizde uly jogapkärçilik bilen gulluk etmäge borçly edýär. Hormatly belen serkerde başymyz. Ediz watanmyzyň milli bähwitlerini gorama ugrunda Adalet ministrligi tarapyndan mundan beýlek äkli derori işleriň amala aşyljakdygyny size wepaly bolup her bir tawşyryňyzy ak yürekden, ihlas bilen ýerine ýetirjekdigimize inandyrmagy ruhsat ediň. Köp sag bolun, hormatly belen serkerde başymyz, janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Podpolkovnik Ýazyerli Nuriýew döwlet serkerde gullugynyň başlygy Ferhat Goşunyň serkerde başlygy wezipesine berilip
onu Milli Hukukçuluk İnstitutunun rektörü vazifesinden boşaldı. Seylem Nuriyeva, polkovnik Harvadını daqyan. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Podpolkovnik Nuriyev, Nowatda Harwadyny almana geldim. Gel. Podpolkovnik Nuriyev Nowatdaky Harwa adyny alyp, mukaddes tuğumda taqdim etmek bilen watana ak yürekden wepaly gulluk etjekdigine kasam etdi. Garaşdyk, baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdyna gulluk edýär. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Şuň siz maňa uly we jogapkärligi wezipany anlaňyz. Men Türkmenistanyň döwlet serhet gullugyny ahlaky bir şahsy düzüm bilen bilelikde belen serkerde başymyz. Size ata watanymyza, mehriban halkymyza wepaly gulluk edip, özümiziň akly başarnygymyzy, bilimimizi, gujur gaýratymyzy gaýgyrmajakdygymyza size onandyrmana urusat edin. Siziň belen taşyňyzyň hemişe dik, janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak bolmagyny arzu edýär. Siziň saglygyňyzy isleýän belen serkerde başymyz. Polkovnik Muhammed Ağaliyev Milli Hukukçuluk İnstitutunun rektörü vazifesine belleýär. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Polkovnik Ağaliyev siziň buýrugyňyz boýunça geldim. Hormatly belen serkerde başymyz. Siz şu gün maňa uly jogapkärlik wezipany ýardyňyz. Hormatly belen serkerde başymyz. Men bu wezipede size mehriban halkymyza, edi watanymyza arasda halal, ak yürekden gulluk etjekdigimi anandyrmaga ruhsat edin. Polkovnik Ağaliyev özüne ananan wezipede ak yürekden zähmet çekip, watanymyza wepaly gulluk etjekdigine kasam etdi. Araşdyk, waky tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistan hormatly prezidentine, Türkmenistan ýaragly güýçleriniň belen serkerde başyna gulluk edýär. Döwletimiň oňuny bitiren hem görnükli almatlar üçin döwlet gümrük gullugynyň başlygy mayor Maksat Hudaýkuliýewa podpolkovnik Harwadyny daqýar. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Türkmenistan döwlet gümrük gullugynyň başlygy mayor Hudaýkuliýew Nowatda Harwadyny alma geldim. Gel. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň başlygy mayor Hudaýkuliýew Nowatdaky Harwa adyny alyp, mukaddes tuğumda taqdim etmek bilen watanymyza ak yürekden wepaly gulluk etjekdigine kasam etdi. Garaşdyk, baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistan hormatly prezidentine, Türkmenistan ýaragly güýçleriniň belen serkerde başyna gulluk etýär. Hormat belen serkerde başymyz. Şu gün watan gorowçylygyň güni münasibetli Türkmenistan döwlet gümrük gullugynyň köp sanly işgärlerini, döwlet sylaglary hemde ýokary Harwatlar bilen silaladyňyz. Maňa hem podpolkovnik Harwadyny berdiňiz. Hormat bilen serkerde başymyz. Gullugymyň şahsy düzüm adyna size köp sawalsyny aýtmaga ruhsat bermeňizi haýyş etýär. Siziň gullugymyzyň dogaýan wezipeleňizi, berýän tapşyryklaryňyzy gyşarnyksy ýerine ýetirjekdigimizi, ediz watanymyza, mehriban halkymyza, hormat bilen serkerde başymyz size hemişe ak yürekden gulluk etjekdigimizi anandyrmaga ruhsat ediň. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Saglygyňyz bilen hormat bilen serkerde başymyz. Hormatly döwlet topuluk geňeşiniň agzalary. Men watan gorusularyň güni münasibetli döwlet sylaklaryny, harwa hem ýürüýti atlary hemde hünär derejede münasip bolan harwy gullukçylary o hem işgärleri tüý çörepden gutlaýar. Hormatly döwlet topuluk geňeşiniň agzalary. Bir döwletimiň alyp barýan parahatçylyk, söýjüligi, pukta ýerýän insanperwer syýasatyna laýyklykda kabul eden gordan şähetli harwy doktrinamyň esasynda harwy we hukuk goraýjy edalarymyň maddi enjamlaryň binýadyny ýetigizlerli berkidýär. Bir harwy gullukçylarymyz olar hem maşgalaglar bardy, hemiş alanda edýär. Olaryň hal aýagdan ýokarlandyrmak. Ýaşaş durmuş şertden hasa gowlandyrmak. Oňat din jalmaklary, ahlakly zähmet çekip watana halal gulluk edip uly hem üstünlikleri kazanmaklar üçin
ählidir şertleri düretmek boýunça hem ol işleri durmuşa geçirýär. Biz burada anıp baran işleri bundan belakda dowam eder. Döwletimiz harby gullukçulamız barada hem işe alada eder. Hormatly döwlet howpuluk geňeşiniň agzalary, hormatly terkeller. Men Watan Gorosulun günü bilen sizi hemde ýurdumyň harby hem hukuk goroji edaranın ähli harby gullukçularyny hemde işgärlerini ýendirýärek tüýserekden gutlaýar. Hormatly döwlet howpuluk geňeşiniň agzalary, hormatly terkelerler. Şunun bilen Türkmenistan döwlet howpuluk geňeşiniň giňişini göçme mezgilini geçirip oturýar. Men sizin ähliňizde bir jan sağly, rowaşlyk, mehriban halkymyzyň asuda, awadan we bagtýadymyşdy. Ýaşymy orun alyp barýan jogapkärli gulluklaryňyzy, ulüsünlükleri ve maşgala wadançylygyny tüýserekden arzu edýär. Sağ olun. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň giňişliğin göçme mejlisi tamamlanandan soňra hormatly prezidentimiz birden ugrady. Indi Türkmenistan prezidentini gol çeken resmi namalar bilen tanış edýäs. Durdiýew hakynda Türkmenistan prezidentiniň permany general-mayor Durdiýew Şadurdy Amanmuhamedowy işde goýberin düýpli kemçilikler üçin Türkmenistanyň döwlet şerket gullugynyň başlygy şerket goşunlarynyň ferkerde başly wezipesinden boşatmaly. Nuriyev hakynda podpolkovnik Yazgelli Bäşimiz Nuriyew başga işe geçmek sebäpli Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Institutynyň rektor wezipesinden boşatmaly. Nuriyev hakynda podpolkovnik Yazgelli Bäşimiz Nuriyew Türkmenistanyň döwlet şerket gullugynyň başlygy şerket goşunlarynyň ferkerde başly wezipesini bellemeli. Podpolkovnik Nuriyew polkovnik harby adyndak hakynda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 71-nji maddasynyň 15-nji bendine laýyklykda karar edýär. Türkmenistanyň döwlet şerket gullugynyň başlygy şerket goşunlarynyň ferkerde başly. Podpolkovnik Yazgelli Bäşimiz Nuriyew mökletiniň öň polkovnik harby adyndak-maly. Agelliýew hakynda polkovnik Muhammetgelli Babagellewich Agelliýew Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Institutynyň rektor wezipesine bellemeli. Muhammedow Türkmenistanyň at gadanyň juristi diýen hormatly ady dakmak hakynda Türkmenistanyň garaşlygyny we öz ygtyýarlygyny milli kanunçylygy pugturlandyrmakda we hukuk işini ýoklandyrmakda önjeýli döwlet we jemgyýetçilik işini ul üstünlükler gadanyň üçin hemde köp ýyllaryň dowamyna çeken görelli zähmetini we hünär ustadlygyny nazara alyp Türkmenistanyň Adalet ministri, Ýustisiýanyň geňeşçisi Begmurad Rahmanguliewich Muhammedow Türkmenistanyň at gadanyň juristi diýen hormatly ady dakmaly. Ýustisiýanyň geňeşçisi Muhammedow Ýustisiýanyň uly geňeşçisi hünär derejesini bermek hakynda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 71-nji maddasynyň 15-nji bendine laýyklykda karar edýär. Türkmenistanyň Adalet ministri, Ýustisiýanyň geňeşçisi Begmurad Rahmanguliewich Muhammedow mökletiniň öň ýustisiýanyň uly geňeşçisi hünär derejesini bermeli. Mayor Hudaýquliýew podpolkovnik harby adyndak hakynda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 71-nji maddasynyň 15-nji bendine laýyklykda karar edýär. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň başlygy Mayor Makfat Agymradowich Hudaýquliýew podpolkovnik harby adyndak-maly. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraly güýçläriniň belent ferkerde başly Gurbanuly Berdimuhammedow. Beýtarap Türkmenistanyň garaşlygyny we öz ygtyýarlygyny pugturlandyrmagy, goranmak ukybyny berkitmäge, howpsuzlygy, jemgyýetçilik we hukuk tertibini, kanunçylygy üpçün etmäge goşun uly şahsy goşuntlary
Gulluk borçlaryny görüldüli yerine yetirendigi we söwüşçüň taýýarlykda ýokary görkezler gadanan üçin hemde berqarar watanymyza, merdany halkymyza köpdülerin dowamyny bir kemsiz gulluk edinliklerini, döwletimiziň we halkymyzyň öňüne bitiren aýratyn hyzmatlaryny gadanan ul üstünliklerini nazara alyp, şeýle watan goraguçylarynyň güni münasibetli Türkmenistan prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belent serkerdi başdaý Gurbanguly Berdimuhammedow permana gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň harby hukuk goraýjylarynyň, harby gullukçylarynyň we işgärleriniň bir topary Türkmenistanyň döwlet sylaglary bilen sylanly. Mukaddes harf borcun ak yürekten berjaydy. Garaşdy watanymyzyň goranma ukybyny puturandyrma oşon goşuntlaryny. Hemde jemgyýetimizde kanunçylyk we hukuk tertibini berkitmekde. Afudaly gorap taklamakda bitiren ul hyzmatlaryny gözüňe tutup, şeýle watan goraguçylarynyň güni münasibetli we Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 71-nji maddesynyň 15-nji bendine laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belent serkerdi başdaý Gurbanguly Berdimuhammedow permana gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň harby hukuk goraýjylarynyň gullukçylarynyň hemde işgärleriniň bir toparyna ýürüt atlar daxily hemde hünär derejeler berildi. Türkmenistan prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belent serkerdi başdaý Gurbanguly Berdimuhammedow buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda wezipe borçlaryny talabalarak ýerine ýetirmän işde goýberen kimçilikler üçin Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň başçygynyň ornmatary, baş karargahyň ferkerdesi Ilaman Murat Ýeliýew berk kenç ýylandy hemde ýol berilen kimçilikler gysga wagtyň içinde düzeltmek oňa soňky edek duýduruldy. Türkmenistan prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belent serkerdi başdaý Gurbanguly Berdimuhammedow buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda wezipe borçlaryny talabalarak ýerine ýetirmän işde goýberen kimçilikler üçin Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň başçygynyň terbiýeçilik işleri boýunça ornmatary Şarif Annamurat Muhammedow berk kenç ýylandy hemde ýol berilen kimçilikler gysga wagtyň içinde düzeltmek oňa soňky edek duýduruldy. Häzir bolsa hormatly prezidentimiň adyny elen gutlaw bilen tanşa diýäs, onu şeýle diýilýär. Onuň alhedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Sizi şatlykly täze ýyl bilen gutlaýas. Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň 45-nji prezidenti Donald Trump maşgala agdalary bilen. Şuun ýurdumyzda watan goraguçylarynyň güni münasibetli dawarlar döwlet derejesinde giňerim däwlendirli. Şanly sene münasibetli geçirilen şäherler ýurdumyzda mehriban arkadamyzyň taýsız taglalary, üns aladalar bilen watan goraguçylarynyň sarpasynyň belentdigini nowatda gerek äşkär etdi. Şanly sene watan goraguçylarynyň güni münasibetli dawarlar ersekerden Türkmenistanyň harby hukuk goraýjylarynyň şahsy düzüminiň gatnaşmagyny, halk akydasy ýadygärlikler toplumyny güli goýmak dawarasy bilen badylgaldy. Soňra harby hukuk goraýjylarynyň ýolbaşlary Türkmenistanyň goranmak ministrliginiň Berdimuhammed Annaýew adyny birinji ýürütülüşdirilen harby mektebini ilhalar insan, görnükli esker, Usvat Molum, gahrman arkadamyzyň mehriban atasy Berdimuhammed Annaýewiň ýadygärligine tagzim etdiler. Munyň özi merdany ata-babalarymyzyň beýik şahsiýetlerimiziň gahrmançylykly ömür ýolunyň watançy gerçekleri üçin merdanalyň we synmaz nusgawlygyň beýandygyny alamatlandyrýar. Mukaddeslikleri taqdim etmek bilen başlanan şanly wakalar Türkmenistanyň goranmak ministrliginiň merkezi serkerdeler öýüne dowam etdi. Bu ýerde ilki bilen şanly sene münasibetli hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belent serkerde başlanan garaşdy hemişelik beýtarap Türkmenistanyň harby hukuk goraýjylarynyň harby gullukçylaryny we işgärlerini iýeren gutlaw golly. Soňra şanly sene münasibetli dawarlar edid watanymyza mehriban halkymyza ak ýürek bilen wepal gulluga diýen harby hukuk goraýjylarynyň şahsy düzümine, harby ýürüt atlary, hünär derejeleri ikindi döwlet sylaglary gowşurmak bardak permany ýerine ýetirmek boýunça münasip bolanlara sylaglary gowşurmak bilen dowam etdi. Ýurdumyzyň harby hukuk goraýjylarynyň ählisi, harby ýürüt atlary, hünär derejelerini kimde döwlet sylaklaryna münasip bolanlar ýaşyl tuğuň synynyň öpüp, eden watançylyk kasamlaryny wepaly, hormatly prezidentimiň ýol ýörelgisini, pederlerimiziň görellisini agrarly, hakyky watançylar hökmüni mundan bu ýanyda garaşsyz watanymyza ak ýürekden gulluk etjekdiklerini inanyrdylar.
Soňra bu dabara gatnaşyjylar tarapyndan Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belent serkerde başlygynyň adyna bir agzdan ýüzlenme kabul edildi. We Türkmenistanyň döwlet kasamy ýerine ýetirildi. Watan goraçylarynyň güni münasibetli guralan dabara bayramçylyk konserti bilen dowam etdi. Watançylyň belent owady bolup ýanglanan, ul ruh belentlik bilen garşylanan hormatly prezident bilen gutlagyny Türkmen döwletliginiň goşa ganaty bolan garaşdyrlyk hemde beýtaraplyk aty watanymyzda ösüşüň täze belentliklerini alyp barýar. Şu Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygyna iyi bolmagyna 30 ýyl bolýar. Garaşdyrlyk düşünjesi parahatçylyk hemde ynançmak, awadançylyk, öz erkinlik düşünjeleri bilen gözbaşy asyrlary udaýan taryh kökleri arkaly baglanşýar diýilip bellenýär. Ýaraly güýçleriň harby gullukçylarynyň ýerine ýetirmegine ýaýbylanan şu watanyň eskiratly, edil sally, harby syýasy kompozisiýa bolsa, hoş şu jümleleriň mazmuny açyp görkezýär. Bu çykyşda parahatçylyk we ynançmak ýolguly durly şekilleriň, medeni hereketleriň, şygyrlaryň, owadlaryň we sanly serişdileriň üstü bilen şöklendirilýär. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüni, watan goraçylaryna ul önam bildirilýändigini, ýurdumyň goranç käsitli harby doktrinasynyň üstünlükli amala aşyrylýanyny, harby syýasy, harby strategik ugrun döwrüwap kämilleşdirilýändigini öz bolşly beýan eden konsert maksatnamasyny harby goraç idaralaryň watançy aýdymçylarynyň, ferkerdeleriniň, çarş boýunça harby gullukçylarynyň, harby bilim ulgamynyň wekilleriniň ýerine ýetirmegine baý mazmunly çykyşlar ýaýlanyrly. Harby sunutyň inşi uğurlaryň ölçüsini alan konsert maksatnamasyny milli öz bolşylyk alamatlandyrýan halk we estrada, harby watançylyk, medeni syýasy aýdymlar girdirildi. Munyň öňde garaşdyrlyk, hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimizde ýurt goragynyň watançylygyň belent ruhy, egsilmez hujuw bilen ýurda gulluk edýänliklerini alamatlandyryp, harby borja we harby kasama wepalyk potulanyrýar. Pederlerimiň ýol ýörelgisini agrarly, ýurt goragyny bolan howasy gorsagyny götürýän merdany watan goraçylar tarapyndan amala aşyrylýanyny açyp görkezýär. Bugun kunny ähli halkymyz ýurdumyň harby syýasatynyň münasip amala aşyrmagy, jemgyýetçilik düzgün tertibiniň, kanuny goraglygyň üpçün edilmegi we parahatçylygyň, awadançylygyň ýoly bilen öňe gidilmegi urduny watançy nesilleri aýratyn önam bildirilýär. Çünkü hormatly prezidentimiň iýeren gutlagyny da bellenşýär. Bu bayram garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistan watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygyny, öz ygtyýarlygyny, çäk bitewligini, konstitusiýon guruluşyny, döwlet ferkedimiň meýlemeligini goraýan, ýurdumyň howpsuzlygyny, jemgyýetçilik afugdalygyny, milli kanunçylygymyzy we hukuk tertibini üpçün edýän, harby hukuk goraçly idaralaryň harby gullukçylaryny we işgärlerini ul ynamyň, çäksiz hormatyň we olar hakyna edilýän aladalaryň aýdyň nişanydyr. Ýurdumyzda watan sarpatyny we goragyny putulandyrýan, watan goraçylaryny ul önam bildirýän hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň hormatly belent serkerde başlygynyň adyna aýdylýan alkyşlary, iň ajaýyp arzuwlary beýan edýän watançylyk owadlarynyň ýerine ýetirme bolsa, bu konsertiň joşguly jemlenmesine urildi. Soňra bu ýerde şanly seni münasibetli sergem ýaýlanyrly. Ýurdumyň harby hemde hukuk goraçy idaralaryna döwlet öz ygtyýarlygyny putulandyrmak, ýurdumyň çäk bitewligini hemde konstitusiýon guruluşyny goramak, häzirki zaman türkmen jemgyýetine kanunçylygy we hukuk düzgünlüğini üpçün etmek işine goşan ulus şahsy goşandy üçin fiýlaglara ködürlenen harby hemde hukuk goraçy idaralarynyň harby gullukçylary we işgärleri geçirilen dawarlara ýokary okunatlyk bilen gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiň permanent laýyklykda bir kemsiz gulluk hemde mukaddes harby borjuny asyrly ýerine ýetirýänlikler üçin ýaraly güýçleriniň harby gullukçylarynyň we işgärleriniň toporlaryna ýürüýte döwlet syýlaglary hemde nowatdaky harbatlar, degişli medallardyr hormat hatlary dawaralýar diýdi gowşurly. Mehriban watanymyzy goramagyň mukaddes borjy bilen öz ugwarlaryny baglan dawarlar atnaşlar, harby kasama, watana baky we parlagyň hemde mehriban halkymyň parahat dörüjlikli durmuşynyň goragyny sak durmaga taýýarlygyň alamaty hökmünde mukaddes tuğu taqdim etdiler. Mehriban akadamyda ul aladalary hemde watanymyzyň öňündäki hyzmatlaryna şeýle ýokary bahasy üçin tüýs direkden hoşalyk bildirip, harby gullukçylar özleriniň harby we rahatlyk borjuny jany teni bilen wepaly boljakdyklaryna inanyp, mukaddes garaşdyrlygymyň gadananlarynyň hemde berkara döwletimiň bagtýarlyk döwrüniň üstünlikleriniň goragyny durup, mehriban watanymyza we halkymyza hemişe awry bilen gulluk etjekdiklerini inanyrdylar. Berkara döwletimiň bagtýarlyk döwrüne hormatly prezidentimiň ýol başlygyna döwlet garaşdyrlygyny, parahatçylyk, töýjilik we hoşnetlik goňşulyk, ähli awadançylyk we rowaşlygyň behbedine giň halkara hyzmatdaşlyk uğruna üýtgewsiz ygrar bolup durýan, ýurdumyň garaşsyz ösüşiniň we beýtaraplyk syýasatynyň gadananlaryny goramak we hassa berkitmek boýunça uly işler geçirilýär.
Belenşäli milli goşulmaz ýurdumyň paragatçylarynyň we howpsuzlygynyň bähwedine hyzmat edip, halkymyň awadan durmuşynyň we dörejelikli zähmetiniň miýdeme dayanjy bolup çykjady. Bu ýollar hormatly prezidentimiziň işläp taýýarlan döwletimiziň hemişelik beýtaraplyk derejesine esaslanan hem-de diňe goranç şähertine eýe bolan harby doktrinasyny öz beýana tapdy. Milli liderimiziň taýsa tagallaty netijesinde ýurdumyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň maddi injamynyň bünyady ýygydaly berkidilýär. Olaň işiniň kanunçylyk bünyady kämilleşdirilýär. Ýokary hünär bilimli harby işgärler taýýarlamak, harby gullukçylaryň gowunajaý gulluk etmegi, ýaşamagy we din jalmagy üçin degişli şertleriň döredilmegi şol sany watanymyzyň goraýşylary hem-de olaryň maşgalalar üçin harby şäherçilerde täze jaýlaryň hem-de täze nutqadaky serket galalarynyň gurulmagy döwletimiziň olary berýän ünsüniň netijesi bolup durýar. Harby gullukçylar ýurdumynyň howpsuzlygynyň goragyna sak durup, mukaddes watançylyk borçlaryny buýsançlaryny ýerine ýetirmek bilen gahrman ata-babalarymyzyň belent ýürelgilerini, ata-watanymyzyň şöhratly ugurlarynyň çäksiz edermenliginiň we gaýdusuzlygynyň mysalyna üýtgewsiz eýerýärler. Nowatdaky harby atlaryna münasip bolan harby gullukçylar döredilýän şertler üçin hormatly belent serkerde başymyza hoşallyk sözlerini aýtdylar. Men Türkmenistanyň ýaraly işläriniň harby gullukçysy mayor Batyr Dädebaýew. İlk bilen sözümiň başynda hormatly belen serkerde başymyzy, mehriban halkymyzy, ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň ähli şahsy düzümini watan goraýşylarynyň güni münasibetli tüýsürekden gutlaýaryn. Ynha şuň hem Türkmenistanyň Gorunmak Ministrliginiň merkez serkerdeler öýünde hormatly belen serkerde başymyzyň taryhy permanyna laýyklykda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň harby gullukçylaryna we işgärlerine, harby we ýörüýti atlaryň, şeýle hem döwlet siraglarynyň dawraly ýagdaýda gowşuryşy boldy. Bu dawarada maňa da nowatdaky mayor harwadyna münasip bolmak bagty miýesser etdi. Muňa bolsa meniň begenjimiň hem de buýsanjymyň çägi ýokdur. Biz merdany watan goraýşylar hem geljekde de paragatçylyk söýjü daşar syýasat ýöredýän ediz watanymyzyň harby syýasy, harby ykdysady we harby strategik esaslaryny kesitleýän harby doktrinamyzdan uğralyp, hormatly belen serkerde başymyzyň mehriban atasy, edermen esker ilhalar insan Berdimuhammed Anaýewiň, kakasy Melikuly Berdimuhammedowyň, şeýle hem hormatly belen serkerde başymyzyň hut özüniň şahsy görelesini nusga edinip, ediz watanymyzyň her bir dawan ýerini gözümiziň göreji deýin gorajakdygymyza, ýurdumyzyň şular ýaly depkinli ötüşine münasip goşandymyzy goşjakdygymyza şu ýatda galjy günne tüýsürekden ynanýarys. Hormatly belent serkerde başymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belent başynyň aman bolmagyny, il ýurt bähwetli, umuma adamzat ähmiýetli alyp barýan işleriniň mundan beýlekem rowaşlyklara we üstünliklere beslenmegini tüýsüregimden arzu edýärin. Garaşsyz, baky tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly işläriniň belent serkerde başyna gulluk edýärin. Men Türkmenistan Döwlet Serhetullygynyň harby gullukçysy mayor Garaýew Maksat Murat. Kuwalyny watan goragyny baglamak, mukaddes garaşsyzlygyny döwletimiziň çäk bütünligini bagtyar halkymyzy gözüň görejik kimin goramak uly borç bolup durýar. Watan goraýjyna hormatly belent serkerde başynyň belleşi ýaly, ýurdyk kuwaly, il asudalygy ynanylýar. Şu mukaddes borcu bir kimse yerine yetirip edermen yurt goraýçylygynyň şanyna toýlanýan bayram gününde hormatly belen serkerde başymyň degişli permany bilen watana bolan söýgüsü üçin diýen medal bilen tyýlanýandygyma diýsen buýsanýaryn. Harby ustatlykda, watany söýmekde, bize nuskalyk mektep bolup durýan watan goraýçylarynyň harby gullugyna münasip baha berip, döwlet syýlaglary bilen syýlaglap, nowatdaky harby atlary dakkan hormatly belen serkerde başymyza köp sağ bolsun aýtýar. Hormatly belen serkerde başymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri hemişe rowajarsyn. Biz merdana watan goraýçylary gelejekde hormatly belen serkerde başymyzyň harby watançylyk sargıtlaryny, nuskalyk göreldesini özümizde ýol edip, dostlarymyzyň hoşnýetli goňşuçylygyň we paragatçylygyň serhetlerinde sak durup, ediz watanymyzyň asudalygyny gözümiziň göreji deýin gorarys. Garaşsyz, baky tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly işläriniň belen serkerde başyna gulluk edýärin. Berqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň Türkmenistan paragatçylygyň we ynanşmagyň watan ýylyna giňden bellenelen watan goraýşylarynyň günniň dawaralary Balkan vilayatynyň çar künjünde de baý many mazmuna eýsilmez joşgyna Aýratyn Ýahmetew etdi.
Dawaraly maslahatlarda çykyş edenler dünýä ýüzünde iqrar edilen milli liderimiň parasatly içeri we daşar siýasatyna gazanylan gowunurjy sekbetler hemde ýaragly güýçlerimiň şöhratly taryhy we şany ösüşleri täze we başlyklar hakynda buýsançly gurrunlar etdiler. Dawaralyň dowamyna görellik watan goragçylarynyň sowatlara münasip bolmagam diýsen ýatda galjy ajaýyp pursatlaryň biri boldy. Olar öz gezeginde mundan meýlegem izid watanmyda, hormatly prezidentimide, belen serkerde başymyda wepaly gulluk etmeň oňat nusgasyny görkezjek tüklerini ananardylar. Ýerine ýatyrylan aýdymdyr saatlarda bagtyýalyk döwrümden Türkmenistan parahatçylygyň ananşmaň watan ýylynyň hormatly prezidentimiň bütün älim içinde meşhur bolan beýik işleriniň ajaýyp zamanamyzyň ýurt asudalygynyň watan goragçylarynyň basby belenten ýetirli. Welaýatyň şäher günjünde ýaýwanlanan bayramçylyk dawaralaram ýurdumyň parahatçylygynyň halkymyň asuda we bagtyar durmuşynyň golagyna berk duran watan goragçylarynyň gahrman aqdamyda bolan midemet söýgü buýsanjynyň ýene de bir mertebe öz boşly dawaralanmasyna gurly. Watan goragçylarynyň güni münasibetli Türkmenistan parahatçylygyň ananşmaň watan ýylynyň belent ruhyny özüne jenden dawaralar Daşady welaýatyna da ýokary okunatlyga beslendi. Daşady welaýat häkimliginiň jemgyçilik guramalary bilen birlikde geçiren dawaratyna harby gullukçylar, etkäler hemde harby talipler gatnaşdylar. Bir ýerde gutluk sözleri bilen çykyş eden adamlar hormatly prezidentimiň watan goragçylary bardy diýen ul aladalar dogrusyna buýsançly gurrun etdiler. Dawaranyň dowamyna görellik gulluk edýän harby gullukçylary we etkäleri bayramçylyk münasibetli sowatlar gowşurly. Welaýatyň medeniyet we sunugat işgärläriniň şeýerde harby gullukçylaryň hemde etkälerin ýerine ýetiren joşgyny aýdymlary dawaranyň ähmetini has artyrdy. Bayramçylyk çäretine atnaşanlar bagtyýalyk döwrüni peşkeş beren Mehrwan aqdamyda alkyş sözlerini aýtdylar. Maktumuladyň aqy ýaşly guramasynyň daşady welaýat şäher geňeşleriniň hemde medeniyet merkeziniň bilelikde guramaklaryna şany tenawasanyp geçirilen aýdym sarly dawarada çykyş edenler watanymyda, halkymyda hormatly belen serkerde başymyda wepaly gulluk etjekdiklerini, ýurdumyň bede watly ösüşlerini öz münasip goşunatlaryny goşjak toklaryny ananardylar. Şany tenamnasibetli geçirilen dawara sungy satlary aýdymça sadanylar özleriniň ajaýyp sowgatlary bilen geldiler. Olaryň çykyşlaryna bagtyýalyk döwrümden Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmaň watan ýylynyň basby belenten ýetirli. Daşaşegernaky welaýat kitapxanasyna geçirilen maslahatam watan goragçylarynyň gününe başlandy. Kärdeçe ýakylaşyklarynyň welaýat birleşmesiniň welaýat kitapxanasy bilen bilelikde guran maslahatyna çykyşlaryň bir näçesi dinlenildi. Şany sene münasibetli uruş veteranlaryna şol döwürlerde tiýille zähmet çeken veteranlara bayramçylyk sowgatlaryny olaryň öýlerine baryp gowşulmak dawaralaram ýokary guramaçylyk derejesinde geçirildi. Yurdumyň Lewak welaýatyna da watan goragçylarynyň güni münasibetli Lewak welaýat medeniyet merkezinde welaýatyň harby hukuk goraýjy idaralarynyň jemgyçilik guramalarynyň guramaklaryna watan goragçylaryna şöhrat ady bilen geçirilen dawara aýratyn many mazmuny eýe boldy. Bu ýerde edilen çykyşlarda arkadaky prezidentimiň alyp barýan ymsanperwerligi, halkyň dost soňlygyny gönükdirilen içeri we daşary siýasaty, sebitde we dünýäde parahatçylygy üpçün etmek boýunça alyp barýan giňgerimli mukaddes işleri, döredilýän şertler buýsanç we hoşallyk bilen belli. Soňra bu ýerde harby hukuk goraýjy idaralaryň has ihlasly tapawutlanyp zähmet çekýän işgärlerine hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlar gowşurly. Watan goragçylarynyň güni münasibetli geçirilen dawaraň dowamyna ýanglanan hoşawally aýdym saatlar aýratyn ruhwaletlik döretdi. Bu ýerde ýerine ýetirilen ajaýyp aýdymdyr saatlar dawara gatnaşýan watan goragçylary tarapyndan gazgyn el çarpyşmalary bilen garşy alyndy. Dawaraň dowamyna welaýatyň sunugat ussatlarynyň çykyşlary giňden ýaýwanlandyrly. Ussat aýdymçylygyň garaşdy baky bir tarap watanmyzy, gahrman arkada agmyzyň ata watanmyzyň baky bir kararlygyna, halkymyzyň bagtyarlygyna, dünýä halklarynyň awadançylygyna gönükdirilen mukaddes ýörelgeleri, asuda asmanmyzy, parahat dünýämizi, pek zähmetimiziň nurana dünýämiziň goragyna gaýym duran watan goragçylaryny wasbedýän şyrnywally aýdymlary isretli zamanamyz bagtyar geljegimiz üçin arkadaky prezidentimide hoşallyk senasy bolup alyslary ýaňsally. Harby hukuk goraýjy idaralaryň jemgyçilik guramalarynyň wekilleriniň gatnaşmaklaryna, watan goragçylarynyň güni münasibetli uruş veteranlaryna, olaň öýlerine barap, mukaddes maşgaly ojaklaryna hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlan gowşurulmagym ýurdumyzda belentden tarpalanýan merdany gerçeklerimize, arkadaky prezidentimiň başda durmagyny döwlet derejesine goýulýan belent tarpanyň aýdyň ýüze çykmasyna urildi.
Yurdumyzyň ähli günjegini gurşap alan Watan goragçylarynyň günü münasibetli Goranlyk ministrliginiň Margoşyň galatynyň guramagyna wekilwazar etrawynaky döwrewap medeniyet öýünde geçirilen davrada ýokary ruh welentlige betlenni. Margoşyň galatynyň çäginde ýerleşen harby bölümden harby gullukçylarynyň gatnaşmagyna geçirilen bu dawraň dowamyna çykyş edenler merdany harby gullukçylary bugünkü bayramçylyk bilen gutlap Watan mukaddesligi, ýurt azudalygy we gahrman arkadagymyzyň harby hukuk goraýjy idaralarynyň işgärleriniň ýaşaýyş durmuş şertlerini goýlandyrmak barada alyp barýan işleri hakyna buýtançly gurrunlar etdiler. Aýramçylyk şäheretiň dowamyna oňa gatnaşan harby gullukçylardan düzülen aýdymta toparlary öýleriniň aýdymlaryny joşgunly ýerine ýetirdiler. Olaň ata watanmyzy, berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni hem merdany watan goragçylaryny taryplap ýerine ýetiren ajaýyp aýdymtalary dawra gatnaşýanyň bayramçylyk şahatlygyny hasy goşalandyrdy. Şeýle-de bayramçylyk münasibetli döwlet gümrük gullugynyň Mary vilayet gümrük kanatynyň guramagyna matlagat geçirdi. Mary vilayet gümrük kanatynyň işgärleriniň gatnaşmagyna geçirilen matlagatyň dowamyna bagtyarlyk zamanamyzda ýurdumyzyň azudalygy, erkanalygy barada giňişlerini gurrun edildi. Matlagata çykyş edenler, hormatly prezidentimiziň watan goragçylarynyň günü münasibetli iweren gutlagy, harby hukuk goraýjy idaralaryň işgärleriniň işlemäge, ýaşamaga döredip berýän ähli mümkinçilikleri buýtançly sözler bilen bellendi. Türkmenistanyň Daşary işleri ministri bilen Birleşik Milletler Guramasynyň baş sekretärining ornmasary deňize çykalgasy bolmadyk. A derejede ösün ýurtlar, ösüp gelýän ýurtlar we ösüp gelýän kiçi ady döwletler boýunça ýokary wekili bilen göni video aragatnaşyk ulgama arkaly duşuk geçirildi. Duşukda taraplar Türkmenistanyň we Birleşen Milletler Guramasynyň aratyna hyzmatdaşlygyň giň toplum boýunça gatnaşyklara ýokary baha berdiler. 2030-njy ýyla çenli döwürçen durnukly ötüş ulgamyna gün tertibiniň iş ýüzüne durmuşa geçirilmek uğruna tagalalyň utgaşdyrmagynyň derwayetligini tanly. Bu nukdaý nazardan ulug ulgamynaky özara baglanşyklaryň giňeldilmegi arkaly deňize çykalgasy bolmadyk ösüp gelýän ýurtlaryň ykdysady mümkinçilikleriniň dolat sylmak maksady bilen Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň şu idarasy bilen hyzmatdaşlygyny ýaýwanlandyrmagy taýýarlygy beýan edildi. Bu orada Türkmenistanyň Ýewropa we Aziýa ýurtlarynyň arasynda ulug saşyr gatnawlaryny ösürmek babatyna tagalalarym aýratyn bellenip geçildi. Sevdi ähmiýetli köp sanly ulug infrastruktura we energetika tatlamalary hormatly prezidentimiziň ýollaşylygyny Türkmenistan tarapyndan durmuşa geçirilýän ähmiýetli işleň aýdyň suwtnamasy bolup durýar. Şeýle-de Daşary işler ministriniň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary bilen göni video aragatnaşy arkaly duşuk geçirildi. Duşukda taraplar ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň platformasyna alınıp barlayan özary hereketleň häzirki ýagdaýyny we ileri tutulýan ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdylar. Guramaň işiniň ösürülmegine terg berýän ýokary derejede gatnaşyklaryň ähmiýeti bellenip geçildi. Taraplar sebitde suwda, ulug we energetika tatlamalarynyň başyny başlamak bilen Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň maksatlaryny ýetmek ugruny ähmiýetli tagalalar durmuşa geçirýändigini nykdadylar. Türkmenistanyň goňşy Owganistanyň ykdysadyetiniň ulug aratnaşyk we kommunikasiýalar ýaly wajyp ulgamlarynyň ösürülmegine işen gatnaşýanlygam muň aýdyň suwtnamasy bolup durýar. Hormatly anlarny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 27-nji ýanwarda saat 20-den 28-nji ýanwarda saat 20-nji boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumaty ullugyny berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup gün ortagy nordan teleskopda 9-14 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 1 gradus sowukdan 4 gradus şel maýl. Gündüzine 13-18 gradus kenarky taraplaryna bolsa 7-12 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup gün nordan teleskopda 9-14 metr ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 4 gradus sowukdan 1 gradus şel maýl. Gündüzine 8-13 gradus gün ortagy nordy taraplaryna bolsa 16 gradus şel maýl bolar. Mary welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup gün nordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 0-5 gradus şel sowuk. Gündüzine 11-16 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup gün nordan teleskopda 7-12 metr ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 1-6 gradus sowuk. Gündüzine bolsa 9-14 gradus maýl bolar.
Daşoğlu welaýatyny ötkäp duran bulut hawa bolup bunun ordan 9-14 metre ýetýän şymal uçar. Hawa gijesinde 2-7 gradus sowuk. Gündüzüne bolsa 5-10 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp duran bulut hawa bolup bunun ordan 9-11 metre ýetýän şymal uçar. Hawa gijesinde 1-3 gradus sowuk. Gündüzüne 10-12 gradus maýl bolar. Yurdumuz boýunça ýanwar aýynyň 28-ni magnet hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmany araşdyrýar. Edip watandaşlar, häzirki wagtda howanyň gözmünini tozan bölejikleriniň meşhurunyň kadydan 11 götürüm artmagy bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirlerini öňüne almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy, şeýle başpasynda howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazara alyp, asla görä geýilmegi maksat berýär. Ýakman ýyleşler, bu günleri berk berja etseňiz, ýylyň islenlik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriman adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly bagatlarda tüşerýär. Ählet üçin özüni bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taýyň ederler.